Müslüman adam Allah'a ve Resulullah'a imanı ba adam qıssagda ýagdaýda kehuri qyyn bolýa, kömekdeşi ýok bolýa, bir direk kefi aýdagamasyn, ýüregine düşse de agzyna getiremasyn. Ýüregine düşýärlige şeytan oklaýar. Hamana bir adam qıstanyp pul gerek bolupdyka, hiç kimde qar bermän nuqa şeytan ýüregine oklaýar. Hani Hudaý saň asmandan pul ýagdyrmady, çykdy öber dinden. Bolmady ki, ýadyna salmaýa, bir geçip gider. Gülen galmaz, aglan galmaz, cennet jawidanyň bolar, kıyamat hesap kitabyň ýeňil bolar, ýa ýok bolar. Peygamber aýdypdyr, bir adama dikenli dürste kıyamat derejesi boljakdyr. Biraklar ýadyna salmaýa. Fakat ýadyna salýa, bir din sana hiç tak etmedi. İslam dikkizipsin sana zat peydası olmadı. Çıktı över diye La ilahe illallah, La ilahe illallah, Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed zikr etti, o şeytanın vasvasasını çıkar kalbından. Ona havva deyipti, yani şeytan yok, tecdedecek derlipti, kafir ol gitti, o cüre bolanmasın. Kıstınıp duran vaktinde şeytan vasvasa etye, ya şeytanın mingliş, anırdı bir necis adam vasvasa etye. La ingat nama okuydun, nam mollu senki diye. Ohum şona havva beripti, bir din, bir iman olup, ahiret sarayına kaşın boş gidamasın. Hemmemize makam dersin. Allah Zülcelal iman baylığı veren mahşer meydanına girmek hemmemde nasip etsin.